Bir gün ýatladarlar söýleýän adam, yüzüme göz ýaşyny agşlaýanyň. İki dünýä garşy çyksa-da birden unudulmaz günäň bagyşlaýanym. Bir gün ýatladarlar, gysylar demin, bildirip başlanda meniň ýoklugym. Düşünürsiň, ýalňyşlaryňa seniň asyl sebäp söýge aşa doklugyň. Bir gün ýatlatsalar söýleýän adam, ýol üstü iki gül algyn ýanyňa. Eýesi näwelli garran günäden ýeňlersiň aşmagy başarýanyňa. Ýeke damjy gözleriňden gaçmasyn. Ökünç içiň oýýan ýaly hamam. İki gülü berklap gitgen uçmasyn. Akşamlar ziyaret edýän şemaly. Samsyklyk edeniň diýgin, bilýäňä, günäsin diýseler halaýanymy. Ýene söýgüň goýda soňky plany, ýaşa beren boşlar dozun ýanyňa.